Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 24-nji iýuly. Beýik ingliz ýazgıçy George Orwell'in bir sözi bar. Ähli umumy ýalanyň hökm sürýän zamanyna hakykaty aýdyp çykyş etmeklik rewolýusiýon akty öwürlýär diýen sözi bar. Gynantakda biziň ýurdumyzda Türkmenistanda dören häzirki şertlerde de hakykaty aýdyp rejime garşy hakykaty aýdyp çykyş etmeklik diňe bir rewolýusiýon akdy däl, eýtem gahrmanlygy öwürlýär. Aýratynam ýüzüň açyp çykyş etmeklik. Sebäbi ýüzüň açyp rejime garşy çykyş etmekligiň ýygyna uly howp dörýär. Biziň ony hemmämden bilýäs, uly jogapkärçilik dörýär. Öz jany üçin hem, öz dogan garnaşlaryň jany üçin hem, howpsuzlyk üçin hem. Şo soňky wagtlar ýüzüň açyp çykyş edýän iýleşlemediň içinde İlleşimiz adam var, ne şun kun. Şonu ýerite gepleşime çağırdım. Ada hoş geldiniz. Salam aleykum, hoş bulduk. Salam aleykum vatandaşlar. Adadın ne şol soňky wagtlar ýüzüň açyp çykyş edýän seýrek aktivistlerden birem. Siz bolduňyz, indi soňky bir näçe aý bäri çykyş edip gelýäňiz bilişime görä, men diňleýän çykyşlaryňyzdan. Buň daşyndan indi ilkinjileň biri bolup Leyla Kamalova çykyş etdi, Nadine anamyzdan soňra Hanım Rasulova çykyş etdi, ondan gerçek ýigitlerimiz bar, Wepa diýdi, Bayram diýdi, ýaňy ýakynynha bir student diýleşimi bilen çykyş etdi, ýüzüň açyp olam beýdip oturmaň, hele ýaly bolmaň diýip erkeklerimizi çağırdy, ýigitlerimizi çağırdy. Indi şular ýaly ýüzüň açyp çykyş etmekligiň öňde bir tarapdan iýleşlemden köpüsi üçin henidem düşnükdi. Sebäbi bu aňarsyna nähili howpyň duranlygyna düşünýärler da, sebäbi rejimiň ýagdaýyny bilýärler. Türkmenistanyň häkimetleriniň alyp barýan zanny ýaman siýasatyny bilýärler. Şoň üçin köp kişi düşnükdi. Siz batyrlyk edip çykyş edýäňizmi şey diýip ýüzüňizi açyp bir kamikadzalykmy, sebäbi Japonyň bir taryhynda bir bolan waka bar, kamikadze diýip özlerini, öz janlaryny pidal edýän ýa-ni harby pilotlar bolanlar günden şo uçurlaryny ýa-ni düşmanyň edil oduny atýan kamikadzeler bolanlar, eskerler bolan harby pilotlar. Indi siziň şu ýüzüňizi açyp çykyş etmekligiňizde bir tarapdan şolar ýar gözsiz batyrlyk diýip atlandyrýan, amma ýygyny pikir etmän, öz janynyň gaýgysyny etmän, garnaşlarynyň gaýgysyny etmän. Käbirlerim akly bir ýerinde mi kal? Bu nähili adamlar diýip düşünýän oklar. Dogrusyny aýtmalar, sebäbi köp adat adamlar üçin bu düşnüksiz bolup görünýär. Indi siziň çykyşyňyza seresek, siziň aklyňyza ýeriňizde, oňa hiç şuka ýok. O ýönüni şu özüňiz düşünýäňizmi, öz diňe bir öz janyňyz we garnaşlaryň janyny siz riske goýýaňyz, howp batara goýýaňyz da. Şonu siz nähili düşünürjek iýleşlemede? Şuňa düşünmeýän adamlara nähili? Men şuýda de düşüntürjek bolan edi bilenimne. Bu ýüzü açyp gürlemek bu birinciden bu bir batyrlyk ýa bir geroýlyk däl bu zat. Bu her bir adamyň bir watany öňünde borjy. Ne ýüzümi açyp çykyş edýän nämeden gorkmaly? Bolýa o ýurduň içinde de çağalarym bar, ejek kakam bar. Edýärler, bas edýärler, näme edýärler. Bolýa bas edýärler diýip oturmaly mymsyn? Näme etmeli? Bolýanda sora wa. Indi siz ýüzüňizi açman çykyş eden bolsaňyz da käbirler aýdýar. Ýüzüňizi açman soňam ýurdun içine baryp bilerdiňiz, sebäbi häkimetler biljek däl. Ýüzüňizi gizläp çykyş eden bolsaňyz, onuň ýurdun içinde de şol rewolýusiýon hereketi, opozisiýon hereketi ösdürmäge siz uly goşunt goşup bilerdiňiz. Sebäbi häkimetler siziň kimdiňizi bilenok. Indi häzir siz ýüzüňizi açdyňyz. Indi soň habaram gelýär. Siziň hem suratlaryňyzy Türkmenabat şäherine atyp çykypdyrlar, şu halk düşmany, şundan häzir boluň diýlenýär. Şo çynmy? Şo suratlaryňyň asylany. O şu polisiýa участкlarynda dur. Indi görýäňizmi? Indi sizi bildiler. Eger şol siz bilmedik bolsalar, siz ýurdun içine baryp hereketi ösdürip biljekdiňiz. Indi şunyňyz şol dogry hereket diýip hasaplaýaňyzmy? Eger şol ýüzüňizi açan bolsaňyz, indi öýüňizde uly böwet döretdi. Siz indi ýurda barsaňyz, sizi dehsine tutsak etmezlermi? Şonu ýaly howp ýokmy?
Yurda varsam o 100% tutsav ederler. Bunyalı yine men yüzüm açıp açam çıkanım sebebi adamlar biraz maz ruhlansın, aktif olsun deyip. Gavundan renk alıyor diye. Beylekilere benim eyleki iyileşlenmeden nusu korkutmak için ettim diye şeyle de. No. Inni şu tehir eden duracağım mı iyileşlenmeden? Şu sizden son çıkış edip başlayan kıyavır iyileşlenmeden hakikaten hem şu sizden ya beylekilerden görürler alandır deyip fikir edeceğim mi? Var mı? Köp kişi SMS name yazdı yine sağ olalım. Yine sen çıkışından son menemine biraz ruhlandım. Menemine mitinglara katnaşıp başladım deyip onyalı can edip SMS yazan adam ken buldu. Yani netiz var, yurdun içine var netiz opozisyon harekete koşup bilmeýäňiz da. Indi şoňa siz ödüňizde kynçylyk töretdiňiz da. Eger şu ýüzüňiz açman baran bolsaňyz, hat köp işi bitirip bilmediňizmi yurdun öňünde halkyň öňünde. Şoňa näme jogap berýär? Indi bu taýda yurdun içinde biz yine hazır yurdun daşındakylar yine hemmesi barsa şu yurdun içine. Hemmesinden yeken dapros edilýär. O yüzünü açıp güllesin, açmanı güllesin o geçe o daprostan geçe. O yüzünü açmanı güllen bilen o bar birem olar, güllen adam o yüzünü yaşırsın tapa diyorlar, bilýärler, tutýarlar siram. Ya sizin ýagdaýyňyz aýra, çyn ýagdaýda sizi ýa bilip oturýarlar sizin kim? Bilýär, nerede yaşanım bilýär, hemmezady bilýär polnosy. Garyndaşlaryňyza da ýan ýetmedimi şu eden çykyşlaryňyz üçin? Aňyrdaky garyndaşlaryňyz. Men can edip sorapdyrlar, näme edipdiler, kim nerede işleýär, näme diýär. Yani olar bilen garyndaşlarym da men bilen gürleşen ok, korkýarlar gürleşmeni. Yani olaram aragatnaşyň kesse da bilen şey demi? No kes. Ni siz şular ýaly pida diýil, pida jertwe diýil ýa-da şular jertwe, şular ýaly pida gitmeklige de kaýyl boldyňyz. Olam düşündirýän öýüňiz düşündürüşiňize görä, şu ýurdun geljegi üçin, diňe bir garyndaşlaryňyz üçin näl tutuş, watanyň geljegi üçin edýäňiz we şey diýip düşündirýäňiz. Inni beýlekilere de maslahat berýäňiz, ýüzlerini açyp çykyş etmekligi. Şu ýanky helki student diýilleşimi diýýär. Sizem şoň tarapyny tutýaňyzmy, ýüzlerini açmalymy? Emmi bilen gerçekden. Indi men buňaly eger masy açsa, hemme açsa bola. Eger bir açıp ikisi açman oňaly gerekdir. Onda şu masy açyldy da. Masy açsa bir aktivlene adamlar. Bir açıp belek ya odam ona seyredip bu açtım ben nämetçe açıp oňaly bolan ol. Hemme açsa bola. Adam açmasın hiç kimi. Onda ya müňlerçe adam ýüzüni açyp çykyş etse ýa-da bolmasa da ýüzlerini yapmaly, maskaly çykyş etmeli, ýenetmeli, hopsuzlygyny üçin. Ýöne o diýýäniňizem kıyınla garaşmaklyk. Ýüzüňizi sizem açyp çykyş etdiňiz, ene beýleki aktivistlerim käbirler açýar bolan. Ýöne şoň görellesine ýerip bir aýdaly ýüzlerçe ýa müňlerçe adam bir ýüzlerini açyp beren oklar da şeylerikde ýene siz öňe sürülýäňiz, ýene siz bir oda düşýäňiz, şeyler bolup çykýar adam. Indi bu taýda indi nämeden gorkmaly? Şu indi Angra kujuda şu yol yok indi. Şu indi näle yaşamalı. Hazır göreňiz o taýda kesel bir ýandan. Hazır karantin girýizdi o iki ýandan. Bir zat edip biz bu taýda bir wyhyt tapmaly bir. Şu yurdun içindeki adamları hatya bir ayağa kaldırmalı bir zat edip. Eğer biz bu taýda imsim otursak, aktiv bolmasak, olar kime inanıp ayağa kalsın. Ýöne ýönem dogry kimdir biri ahyrdan görüller, köňe çykmalylar. Her bir rewolýusiýada şu işlerine öz janlaryny ortaga goýup çykyş edýän adamlar we görüller görkezýän adamlar bar da. Olar köp bolanok adatça az adamdan gura azajyk toplar bolýar. Ýöne soň ahyrky netijede şoň ýylyna düşýär da halk düşündi. Şondan görüller alyp. Bizim häzirki hereketimiz näýilem bolsa, siziň häzirki hereketiniz näýilem bolsa, şo prosesiň
başlangıcı diýip düşünýän öwedime. Inni siz häzir inni ýurdun içinde ýöne hereket ýokda. Inni şu hereketi şu hereketsizligi bir herekete getirmek üçin näme etmeli? Inni siz ýaldyra ýüzlerine açanlara baryp biljek. Yani ýurdun içinde bir alamat barmy? Şoňa bir umyt barmy? Ýurdun içinde hereket döräp. Umyt bar, alamatlar bar. Yine bir az dekende bolsa da şu ýurdun içinde bir ýüzüni ýaşyp bolsa da çıkış edip durdular. Yine hüün siz bilen şu bir oğlan çıkış etti o maskada açıkide. Meni bir yıl bundan ön, 6 ay bundan ön, 3 ay bundan ön, 10 yıl zat yok da. Ne şeydi bu hasta adamlar ayağa kalkıp başlıyor. Yani howluk gelýänler amma da garaşyp oturanlar aýdýar, hem hiç de ne howlukmamız gerek. Eğer biz hazır bize povut bu. Hazır Gurvangulu o ne pulu var ne zadı var. O hiç zat edip bilen o. Simbolik kesel bir yandan hazır vakti. Son bu vakti elden bersek istiyoruz. Son biz hiç adam edip bilemiz o. Bu çıkış edenler, bu yüzünü açanlar barı gırılıyor. Şu. Indi yine bir soru vardı. Indi bidiýarlar var, ýüzlerini açyp çykyş edýänler, ýani opozisiýa liderleri vardı. Olaryň beýleki döwletleriň raýatlary da biziň daşary ýurt raýatlary var. Indi bir känur howpa nokta baran, barjak bolup bir Amerik barjak bolsaň bize biýde de bermeýärler da. Indi ýöne siz ýerde işte ýydyňa da barmy? Sizde başga raýatlyk ýok da, siziň raýatlary Türkmenistanyň raýatlary. Indi siz şonu näme gödegine getirýäňiz? Indi siz dokumentiňiziň näme möhületi dolardan diýer, bitmeli bolsaňyz. Indi siz şo ýagdaý nähili gödegine getirýäňiz? Mende şo soraw bar da, eýleki biziň illeşlemizde de şo soraw bardyr. Siz şo nähili gödegine getirýäňiz? Ben bunu indi git barmaly bolsa barjak. Men gorkjak zadym ýok bu taýda. O nämeden o gorkmaly? Bilýän urga, gynaya, öldürýär, basýar. Şondan gorkmaly. Ýöne aýdyp oturýardyň, nämeden gorkmaly? Ondan gorkwan bu. Ýygyndam şu howplary öýdüňiz sanap oturýardyň. Urarlar, basarlar, öldürürler diýäňiz. Adamlar şondan gorkmaly. Gorkmaly däl. O ölüm şu bir ölümdür şu. Men bu taýda bir gorkulýan zat diýip pikiret umuman kelime getiremem. Oň ýagzady. Benim pikirimde diňe şu öňe gitmek, şu diktatory aýyrmak, diktator rejimi aýyrmak. Şu. O urwy, o ceza olar soňky zat. Yo onu buraya gatı ulup formatı münasip beýanat da eger şu janyňyzy orta goýup şey diýen bolsaňyz şondan gorkmaýan bolsaňyz ýöne her kişi onu başaran nokta gynantar da. Indi beýle körmetele bar. Şu ýakyn İstanbulda protest 19-njy iýulda protest çäresi gurnuljak bolanyny polisiýa dargatdy da. Şoňa siz gatnaşdyňyzmy? Yok, men İstanbul'dan Anırrak'ta, başka Gort'ta, men başka şekerinde. Men dokumentimde biraz probleması var, bilet alıp bilemem, barıp bilemem İstanbul'a. Indi şol çären dargatdylar, indi sizi şoňa nähil garaýaňyz? Şol şowsuz geçen ak çärem ýa şowlu geçdi diýip ataplaýan. Sebebi yok, şowsuz däl o. Vatandaşlar yalnız o adamlar düşünüp başladı. Yine tutandan şu barbarım iverde o gıyzı sakladılar, onun dokumenti dürüst der. Şu için. Şu protesta çıkılmazdan ön maglumat verildi. Dokumenti dürüst derler çıkmasın deyip hayiş edildi. Yani sizin geçenki protest şäherlerine gatnaşdyňyz, da sizin mitinglere gatnaşdyňyz. Indi şonu käbir opozisiýon liderler sizi uruklandyrýar da bäde oturan ýerlerinden çykyň ha watan üçin, arnamysy üçin ýaly edýän. Siz hem şolaň çağırşyna gulak asyp çykýaňyz. Ondan käbirleňiz ana şey dip sonra edýärler, taklaýarlar. Siz şonu
Häzir men söýme, soragymy tamamlaýyn häzir. Bola. Şunu käbirleri şoň garşydaşlary bardy. Hani şunu şeýitmelär üstesine dene ruhsat alınman geçirilýän mitingler var. Onu geçirtmelär. Emma buňa garamazdan ine käbir liderler çykyş etdiler. Ýok, geçiriň bary ruhsat alsaňyzam, almasaňyzam çykyň diýdi da. Indi siz hem çykdyňyz. Indi sizler beýlekiler çykdy. Ýa-da olary ýa-da soraga çekdiler, dargatdylar. Ana bir ýa-da Dursultan illeşimdi, ýa-da izolýatorda saklap otyrlar. Ortada bir söz var da, patstawa diýip bir söz var. Şu adama dönüklik etmek ýa-da adamy bilkatlaýyn bir howp itermek diýip bir pikir var da garaş. Siz şunu şeýle hataplaýaňyz, opozisiýa käbir liderler siz patstawa edipdi, size dönüklik etdi, bilkatlaýyn diýip pikir edýäňizmi? Ben bu taýda açarladım, ben opozisyonerleri dinlemok. Ben olara dinläp ýa bir çykyň diýende çykyp, çykmaň diýende çykman ýok, oňýaly däl. Opozisyonerleriň bu taýda bäxtidi başga zat, halkynky bäxtidi başga zat bu taýda. Ine şu göz düşdü. Onu hiç kim paslaw eteden oňa aýdyldy, dokumenty bolmagan adam çykmasyn diýip. Emma o çykdy. Onu jogap berýärçiligi opozisyonerler imsim oturmaly däl, onu şunu çıkaracak olsalar 3 saatin içinde çıkarsa öyle. Emma bular opozisyonerler eden ok, patamıştı birbirine karşı bular. O DVT'ninki diye, o bununki diye oňaly gerek däl. Näme için olar o ağzı bir däl o. Şu taýda orta arada halk ýany. Şo. Opozisyonerlere seretsen birisi çıktı ya, birisi çıkmadı ya. Şu birbirinin üstüne bok at ya, çöp at ya, näme diýip şo. Indi näme bu taýda halmarat söýüni faýda, meniň habarym ýok, näme ýok. Opozisyoner bolsaň o habarym bolmagan näme gerek? O eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok, oňaly gerek däl. O şu DVT'den başka yerden mi kim bolsa da şu birinci oçur şu Türkmenistanyň raýaty. Öz watany üçin şu çykdy biz. Şonuň üçin şu közi näli ýol bilen bolsa da şu taýdan alyp çykmaly. Ýöne opozisyonerler indi bu näme gezek gelende şu hemmesi imsim gerekde. Indi her kim näme gerek? her kiminni birek aýyplaýar. Buny men gurnamadym, sen gurnadyň, şoň aladasyny sen etdiýär. Ondan beýlekem ýok, bu hemmämizden aladamyz bolmaly. Bu biziň öz raýatymyz bolýar, şol çykma diýilse de çykypdyr. Dokumenti düzü bolmasa da bolýar. Bir yeňil kelleri edip çykanlar zat edenler. Indi bu aladasyny etmek meselesi dur. Indi bular hem öz aralaryna ýuky bir-biriniň üstüne atjak bolýarlar da. Indi bolýar. Indi ýöne ilkinji nobatda şu jogapkärçilik var. Indi şo gydy halat etmek jogapkärçiligi şu inisiatiwany ýöne süren toporlar var da, ýa-ni DBT diýdi, ondan koordinasiýon geňeş diýdi. Indi bular öňe bilen şoň aladasyny etmeliler, meň pikirimçe. Eýlekler hem etmeli, ýöne öňe bilen şular ideýany öňe sürdüler. Özlerem üstesine gören bolsaňyz, men DBT ýolbaşçylaryndan biri Murat Gurbanow bilen men ýörüýte interwiu geçirdim, töhfetdeşlik geçirip şondan sonra gördüm. Şondan sonra gördüm. Eger diýdim, dokumentsiz ele düşdiler. Indi siz olar näme diýär? Häzir anketa ýygnap berler. Onam ilçihanalary, konsulluklara tawşyrjak bolýar. Şo taýda da ýanky dokumentleriniň möhleti gutaran hem adamlar bardy, maglumat boljak. Olaryň müňlerçe adamlar. Indi men şondan sonra gördüm da siz şular ýaly bolsa, şolar birden gelip polisiýa edip izolýatora salsa, siz şolaryň arkasynda durup biljekmi diýip gün sonra göremde şol näme diýdi? Ýadyňda düşýärmi? Durup bilersidi. Bizim arkamızda halkara guramalary bar diýdi. Olara biz ýük tutýar, olar basyş görkezýär, olaryň basyşyny esasynda çykaryp goýberýär diýdi. Aňsat edip goýdy. Indi şu häzir men pikirimçe ulusyna bolupdy. Esasam DBT üçin. Şu beýanaty eden şu DBT partiýasynyň liderleri boldy. Indi şu DBT tarapyndan hiç hereket barmy? Şolar bir advokat tutup ýa halkara guramalaryň aýagy galdyryp hereket edýärmi? Şu taýda görünýärmi Türkiýede? Yok. Eğer hareket edende 3 saatte çıkarsa böyle 3. Näme edilmeli sizin pikirinizçe? Şonu çıkarmak üçin. Avukat tutmalı. Bir pul gerek ona.
Onu hiç kim edesi gelen ok. O kız indi böyle o yansın gitsin mi o? Bolya Son izinde kalan halk ne fikir ediyor? indi devletin adamlarına yüz tuttunuz mu siz? Ya şu tayda devletin vekilleri var ha Türkiye'nin öz içinde. Şollara yüz tuttunuz mu? Şollar näme diye? Nähil düşündürýär? Yok. O bir çıkışında şu Murat Kurbanov dedi. O näme o sorağa cevap götermene näme gerek yok. Çıkarıyas näme garaşga oturdum çıkýarmy ýokmy diýip. Yo, siz şunu nähil düşündürýäňiz? Şolar hereket edýärmi ya edýänokmy ya görnenokmy şolaryň hereket ya siz habaryňyz ýok. Hareket edýändir. Ýöne bu passiv hareket. O через не хочу. Oň ýaly näme gerek? Ondan sizin pikiriňizçe şolaryň häzir gurnap beren aksiýasy bar, anketa doldurup şolaryň anketalary ilçihana tapşyrmak barada aksiýasy. Onda sizin pikiriňizçe şoňa anam şoňa anam baglap şo aksiýa gatnaşmalymy? Biziň illeşlenmeli şo dokumentleri häzir möhlet oturan. Gatnaşmalymy ýa gatnaşmaly? Gatnaşmaly ýöne bu taýda şu anketa hiç zadan bir näme peýda bermez o. Atamışdyny näçe wagtdan beri ýam şoň ýalzatlar dakazat edilip gelinýär. Ine bilýänsiňiz Wozbarda Türkmenistana ine odan o bepaýda çykdy ýurdun içinden. Ne şodan şoň ýalzat ine impeachment diýerler. Impeachment etjek o boş gürrüň olar o Gurbanguly Türkmenistanda daýhan bu işlerine o sötiki o prezident o bir sötiki bir 15-16 yıl onun tecrübesi var. O bilýär näle edilýär o zat. Satyn alýar onu. Yo, onnay diýäňiz öýdüňizde durun, öýdüňizde diýäňiz anketa ýygnamakly kiçili peýda etmedi. Ýa-da ýygynan ama diýäňiz gatnaşmaly diýäňiz. Eger peýdasy bolsa onda näme gatnaşmaly ýöne gatnaşmaly diýenim sebebi adamlarda biraz maz bir aktiv döresin, nämesin diýip. Ýöne men pikir edemok, şonun peýdasy bolar diýip. Eger peýdasy bolanda şu wagtça şu zatlar bolardy. Ine ýollar ýapyp näme şolaram düşünýär, bilýär şolaram. Onda peýdasy diňe bir diňe bir peýdasy bolman bir ziýanyň ýetmegen mümkin. Men näme şunu aýdyp oturýan, sonra ýöne ýere berem, insereňiz okmy? Şu ýanky dür sultany çykaryp bilmeýän bolsalar, müňlerçe adam häzir anketa berse, olaram häzir alyp ýygnasalar, şoň ýygyna durup bilermi debete ýa beýlekler durup bilermi, şolar halat edip bilermi? Yok. Onda näme şu gatnaşmaly ýa-da onda ýok durun indi. Onda näme şu şeýle gatnaşmaly ýa-da gatnaşmak diýen zadymmy? Anketaňy tapşyrmalymy sen öz maglumatyny bermelimi ilçihanalara? Men soragym şol. Şonu bermelim şu adamlar. Şu özleri baradaky maglumaty bermelimi ýa bermeliler? Indi adamlar şeýle bir nämesi bar biziň millettiň bir haýsy adam bir ýaxşy, gowy, krasiwy gürlese şoňa seredýär. Fakt zada sereden ok. Kim gowy gürlese nämesi şoňa seredýär. Indi bu taýda indi o şu anketany doldurýarmy, dolduran ok mende özü bilýär onu. Men bu taýda hiç zat diýip biljek däl. Ýöne öýdüňiz aýdýaňyz şu peýda bermez diýäňiz. Öýdüňiz ananyň dostu. Ýöne peýda bermez men pikirimçe. Eger peýda berende ýöne oň ziýanyň ýetmegen mümkin. Diňe bir peýda bermezlik diýär. Olar adamlary ýygnak etmekler. Ziýany ýetýär. Потому что taýda уже anketada adamyň уже danmasy bar o taýda. Olaram bilýär, значит bu şu döwete şular şu opozitsionerler bilen şolaryň toparynda diýip уже bilýär. Indi sizin nähili garaýaňyz umumyň şu opozisiýon toparlaryň işine da menim käwat tankid edýän, onu halamaýanlar barda tankid etmediýär. Öýdüňiz hem görüp oturýarsyňyz, olarda kemçilik köp, hemmetinde de kemçilik bar. Indi şolaryň gurrugyny etmelimi biz, şolaryň edýän işine biz analiz bermelimi? Ondan şolaryň edýän ýalňyşlyklaryny şu ýalňyş diýip bir ýollarına batyp çykyş etmelimi? Ýa-da şu dymy oturmalymy? Nesinem häzir kän bir tankid edetiňiz gelen okda men aýdýan şolaryň edýän işi ziýan berýän bolaýmasyn diýän bolyn, şu ziýan berýän ziýan berýändir diýip aýdatyňyz gelen okda ay gatnaşmaly ýetiňiz gelip durda, şol näme üçin edýäňiz şonu? Bir hil sypaçylyk etjek bolýaňyz. Öňüňiz şonu görüp durkaňyz,
Siz özüňiz demokratiýaň tarapdary, feodallygyň dogurçulugyň tarapdary da. Indi siz ýaly aktivistler şular ýaly ýerde dogursyny aýdyp ýüllerine şonu basmasa da onda kim aýtsyn? Şoň üçin näme üçin çekinip durursyňyz? Näme üçin şolaryň edýän ýalňyşlyklaryny ýalňyş diýip ýüzüne basmalylar? Men aýdýan bolýan Yok, şu maňa hüjüm edýärler. Ýöne siz hem öz ýerinizde aýtmalar şu zatlary. Şoňa näher garaýar? Ben hiç kimin tarawyny alamok, opozisiýoneleriň hem beýlekisiniň hem ben sorarken berdim. Ýöne jogap ýok. Ine soradım, impeachment barada soradım, o hiç zat, o pustoy zat ol diýip. Soň bu elektron döwletini aýtdym. O näme edip bilýär? Pakayamyjy diktator otaýda otyr. O näle elektronyň gürrüňi bu taýda, elektron sistem döwletiniň gürrüň adamyň ünsüni soğmaly däl. Diňe şu hemmemiz agzy bir bolup şu diktatory aýyrmak ýurtdan häzirki ýagdaýda. Endi seni eýletjek, o dalşy özüňiz tekerläp gidersiňiz, ýene kimnäme oň ýaly gürrüňleri prosto adamyň ünsüni tatmak üçin. Şo. Gaýta ünsü itaati işden sözler olar. Şolar ýaly akçalar sizin pikiriňiz şo şol ýanky elektron hökümet töretmek, elektron parlament töretmek, ondan anketa ýygnamak, ay beýle eýle. Şolar ýaly atlar gaýta itaati maksatdan ünsü soňya diýjek bolýan. Şey demek bolýar. Indi şunu bolýar, şol atlar aradan aýyrmaly bolsa, bolýar aýralyň. Ondan ne şu opozisiýaň işini näme dip güýçlendirip bolar? Sizin pikiriňiz näme ýetmezçilik edýär? Şu opozisiýon toparlary näme ýetmezçilik edýär? Şonu hakykatda opozisiýon toparyň ýetmezçiligi zady bu taýda agzy birligi ýok. Bir-biri bilen uruşýa, bir-birini näme edip, bolýar tanqid etsin, o ýalňyş ýeri bolsa tanqid etsin. Olaram şu ýalňyş ýerini düşünmän tanqid edýän adamy yaman görýärler. Bu taýda tanqid eden adamy yaman görmeli däl. Bu taýda nabarut şoňa seredip tanqid edene, "Hany men nerede bu taýda ýalňyş iş etdim?" diýip şonu bir düzeltjek bolmaly. Aýtmaly däl, o bilen oturan tualetde men oturjak däl, näme etjek däl, oň ýaly gep bolmaz o. Hemem agzy bir däl, o näme üçin o opozisiýonler ine men siz bilen gürleşip oturyn. Ine şolaram şuňaly bir jem bolup bir gürläp bilen ok. Eger şolar jem bolsa, şolaram şolaryň halkam şolara seredýär. Ne agzy bir boldy diýip halkam uzy eýan bir topar öyle. Häzir bir topary DWT-de, bir topary Halmurat Söýünüp diýe, bir topary Muhammed Düýäçi diýe, ne sizem bir topary diňleýän näme diýe. Menem bir topary ine men sizle abi näme diýe. Allah şans men sizle dol Allah menem öz çıkışlamda çağır şey dotyr. Şolar bolýar dürlü toporlar bolup galtyn ýöne şolar bir koalisiýa döredäk etdiň bir stoluň başynda jemlenteler uluk ýüzçü boljak da. Oň tarapyny tutýan opozisiýonерler bar, emma oňa garşy bolýanlarym bar. Özüm düşünükdir näme üçin garşy bolýar. Biz birleşmeliyiz o, biz bir partiýa bolmalıyız o. Sizem belki şonu diýän näçe men pikirimçe. Şol ýöne çok bir güýje urilmeli. Bir stoluň başynda oturup bilmeli. Ýa kaýdyşyňy diýeli bir sonra berip, eger düşünşmedlik bolsa şonu aradan aýyrmaly. Onu aradan aýyrmak üçin birek diňlemek başarmaly. Birek tankid etmek başarmaly. Şoň tankidi diňlemegen başarmaly. Eger ýalňyşyň bolsa şonu boýuna alyp şonu düzeltjek bol. Ne şu 19-njy nämede iýulda bolan şu mitingde şu polisler näme dep tutdy şolar bilýäňizmi? Bu taýda opozisiýonlerleriň günäsi. Biri saat 11-da diýdi, biri saat 1-de diýdi, biri bar diýdi, biri barma diýdi. Ine uzu adam, her adam uzu pikiri başka keli bolýar. Biri errak barya, biri giç barya, biri inanıp barya, biri bir çiriznik açu barya. Ne şuňaly edip peýdalanýar o diktator sistemam suzatlardan peýdalanýar. Patamyşdy opozisiýonlerleriň özü bu taýda powut berýär. Şuňaly etmeli üçin. Guramaçylyk ýetenokda ağız bir olanda şu taýda hiç kimi polisem tutmazdam, şu ağız bir olup
Şu barısından polisin üstüne ne için bunu alıp gidiyen, ne etti deyip. Hiç adam etmez. Bu tayda yama ağzı birlik yok. O başta duranların ağzı bir olmaz o aşaktaklar ne? Onlar hem şu zattı öyle. Doğru. Ayna onu umid edýäs, ýakyn wagtlarda şu bilingen her şu eden gurrunglygymyzy, tanqydymyzy eşitip opozisiýa liderleri şu iň bolmanda şu ýanky illeşimi dursultany izolýatordan çykarmakda bar ala derler, özlerini görkezerler diýip umid edýäs, şeýdip umid ederin. Bu ulusyna bolup dur häzir şu bolan wakan ýeke wakadan bir illeşimde häzir izolýatora saldylar. Indi şu geljekde şu opozisiýa liderlerine ananyp boljakdygyny, şolara bil baglap boljakdygyny, bolmajakdygyny häzir bolan görkezer diýip pikir edýän. Bu jiňe bir debete däl, ýa düýüjü däl, ýa hal murat söýünler hemmesiniň häzir ýüzüni görkezjek waka şol. Şoň üçin gelin onu umid edeliň, häzir syn edeliň, baha bereliň ýöne. Eger bolan kemçilikler bar bolsa, demo oturman sedem ýerlerden aýtmaly, aktivistlere aýtmaly, illeşlemede aýtmaly. Sebäbi şol açyk esatyna hakykat dörýär. Çekeleşiň esatyna hakykat dörýär. Şondan gorkmaly hakykatdan. Men pikirime şeýle öýdüm. Şeýler hakykat. Doğru pikir edýäňiz. Eger şu gyz galsa şu taýda şu bar opozisiýerleriň hem şu inanman gaçýasyň. Şu halk soň bularyň yüzüne seretmezsin. Bolýan alat gepleşime gatnaşangyz üçin uly minnetdar. Bolýa. Ýene-de şu üçin ýal gurrun edip duralyň. Köp sag bolun. Bolýa. Bolýa, sag bolun. Hormatly dinleýijiler, bugünkü söhbetdeşlige daşary ýurtlarda iş alyp barýan aktivist illeşimi adat gatnaşdy, gepleşýän men jurnalist Allamrat Rahimov alyp bardy. Geljeki efirdäki duşumyda çenli hoş sag bolun.